Turkmenistan we Wengriya ýekşin we güni Budapeşde geçirilen ýokary derejeli gepleşiklerde gady üçinçiligi babatyny ulalaşyk gadyny diýip Trend habarlar gullugy 20-nji awgustda habar berdi. Turkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow Wengriýanyň premier ministri Viktor Orbanyň çaqylygy boýunça Budapeşde geçirilen ýeňil atletika boýunça dünya çempionaty şeýledi. Ýurduň milli bayramy Keramatly Stefanyň güni münasibetli gurulýan dawralara gatnaşmak üçin Wengriýada iş saparyny bolýar. Saparyň dowamyna Türkmen we Wengriýa liderleri giňişleýändirdi. gününe iki yurdun vekiliyetlerinin katnaşmağını geçirdi. Budapest bu aşkaba Türkmen kadrının Vengriya iyivirilme bavatına fiyatı ılalaşık kadını indi gide kampanyaların arasına kepleşiklerdi deyip Rusya'nın Interfax Xabara Gendtigi duşuklarun iyiyyani Vengriya'nın daşari Peter Siyarton'un sosial medya çıkışın maydan tözlerini sitirledi. Türkmenistan gudun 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 geçirmegine köprü olup xizmet etmegi isteği bildirýär. Ýöne gaz geçirjiniň töwereginde bar bolan problemler şol zaman tassamanyň maliýeleşdirme bilen bagly meseleler onuň durmuşa geçirilmegini bökdiýär. Biradyň iýulyň soňky hepdesine Türkmenistanyň daşary işler ministrligi köpçülük goýuny habar berýiş serişdeler üçin beýanat çap edip hazır üstü tassamasynyň öňüni baglaýan hiçili syýasy ykdysady we maliýe meselesiniň ýokdugyny öňe sürdi. Türkmenistanyň hökümeti soň haýlarda hazır üstü tassamasynyň durmuşa geçirilmegini bildirýän gyzyklanmalaryny ýetýän mahaly iýulyň ahyryna Türkmenistanyň Prezident Serdar Berdimuhammedowyň şu ýylyň dowamyny Ýewropa Birleşigini paýtagy Brüsseli saparynyň meýilleşdirilýändigi habar berildi. Adat Ýewropa Adatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa meseleleri boýunça bilermeni Brüssel Panier 20-nji awgustda Adatlyk Radiosyna beren interwýusyna Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna hyzmat daşyp ösdürmekde Wengriýanyň köp hyzmat etmäge munasyp ornunyň bardygyny gurrun berdi. point man, so

Türkmenistan bilen energetika pudugyny hyzmatdaşlygy ýoly goýmaga çagyrdy. Türkmenistan Ýewropanyň energetika bazarlaryna girse bu Ýewropanyň bäxbedini bolar. Biz Vengriyalılar köprü olup hareket etmekten hoşar buluruz. Biz Türkmenistan'ın Evropa'nın energetika bazarına girmeğine kızıklılma bildiriyer seyip şonu metbuğu sürüşteleri Siyarto'nun sözlerini getirdi. Şonu Vengriyal siyasatçısı Türkmen gazını Evropa yurtlarına yivirmek için Türkmenistan'ın en Azerbaycan'ın arasına hazır denizlerine uzunluğu takmina 300 km yıllık kuvati 30 milyar kubmetre gazı geçirmeğe ukuyuplu gazı geçiricinin kurulmağını teklif etdi. Yönetfinstor Yevropa Birleşiginiň dünýädä klimat krizis bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasyna gazylyp alynan energiýa çeşmeleri boýunça tassymalary maliýeleşdirmekden çetde durmaga çalyşýanyny munyň bilen baglylykdy. Hazyr üstü gaz geçirji tassymasynyň maliýe meselelerini aýdyňlaşdyrmagyň zerurlygyny Bir yerde megerim has sırmlı olan beyle kör meselekem qal geçirjeyinin nädip qurulmullu barasındadır. Türkmenistanın bu awatdaq pozisiýasy elmide ma üýtgowsuz galýar. Ýagny yani, eger türkmen terhedine çenli qal geçirji gurup berseňiz biz size qal satar diýerler. Bir yerde kadar gavggeçirci tahtlanmasına mahadar çekip bilmedi. 10 yılın göwrag gawtmunnunodur. Nabukko gavggeçirci warda bir topor gurrun edilli. Yönü yani, bu tahtlamak hem hiç bir netice vermedi. Innibul başlanys nokadyny qaytadan dolanyp geldik.

Türkmenistandi büdcetçiler, solutandi bilim ve sağlık işgarileri, yakında başlanan pahtı yığmına köpçülüklöyün ve yatımlayın çekiliyarlar. Havarçılarımız meydanlarda yetişen qovuçanın azdığını aydarlar. 20. Ağustu Levap vilayetinin dövlü tiyişgarilerinin tas ehlisi pahtı yığmına çekildi. Olurun arasında moğlumlar, lukmanlar, şeyledi, muzey, kitapkanı, vagzal, aeroport işgarilerken vardı. 40 graduslyk ysyda fetdanyň dowamynyň ýekeji diňç günümi meýdanyna geçirdik. Häkimligiň işgärler aýlanyp kimin gelip gelmeýändigini baýlaýardylar we ýygymy gözegçilip edýärdiler. Dip Türkmen e awatly energetika hunärmeni 21-nji awgustda habarçymyza gurrun berdi. 40 yaşlarında kütükbetde sümüz quwçy meydanlarında ikijide kombayny görmändigini, paxtany dine illeri bilen yığmak talap edilendigini aýtdy. Onuň sözlerine görä, mundan meýlak iş günlerinin dowamında paxta yığmyny döwlet edarlarynyň işgärlerinin 50%nyň ýeksen we uny bolsa, ählisiniň çekiljekdigi duýdurylypdyr. Bu talapdan boyun açyrjak gumanyň ýok. Bu mezurlugy dil üstü bilen sanam işte kaldırmayarlar. Kevirleri 40-50 manada öz yerine günlük tutuyarlar. Deyip havarçiyemizin sökbettesi bellidi, Ol bücetçilerin pahta yatımlayın hem uğradil yandagini, emma paranın övözüne yol vasıları vlen lalas pol yandagini sözüne hosti. Heri daradan on adami koloydaki trafların pahta meydanlarına on günlük yatımlığı veriyarlar. Yönü yolvasiyyini dörtyüz. 500 manat aralygyna pul berseň, özü seniň ornuna başga adam tapyp berýär. Bu döwür ýeşe gelmese hem bolýar. Diýip söhbetde şümizni gatdy. Dinç günlerinin dovamında Marvel ayetinde hem büccetçiler mecburi pahta çekildi. Emma levaptan tapavutulukta gün orta velayetta akı bu işler hat çakli hatitte geçirildi. Meydanlarda yetişen govoçu gata adı. Şondan hem adamları yılma çekecek bolup kən adara qalmayarlar. Marinin her edarasından palta yılmına yığırma adamı iyi vermek talab edildi. İşerlerin ehlisi diyenyalı kırk manada öz yerine günlükçü tuttular. Ama e olorum uzoklu günü boş oturup geçiriyerler. Meydanların kəbirini paltanın boyundan ulu haşal otlar basıptarı. Dip isimli tebapli büccetçilerin ordunu paxta yığıp beryan yasaycıların biri bellidi. Balkan velayetinde hem paxta yığım isleri mecburi zahmet bilen utkosyar. Sevittaki havarçiyyimiz devlet işarlarlarının kubisinde özlerinin ordunu gunnukçini tutmaga yagdayy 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 Mollimlar, luqmanlar özlerinin dolu bir iş hunun duvamında 50 manat pul kazanmayandığına giyarlar ve alaşsız pahta gidiyarlar. Büccetçilerden başka eserleri hem yatımlık getirip başladılar. Badar güne 20. Ağustos'ta Gıdılarvada yağış gelse de adamlara batkalıkta pahta yığdırttılar. Deyip bu yağdayları bastan geçiren 60 yağışlarındaki bilim işare havarçiyyimıza gurrun verdi. Türkmenistan'da suyul yurt boyunca 580 mung hektar meydandan 1 milyon 250 mung tonna paxta hasylyny almaq göz öňünde tutulýar. paxta ýygymy möwsümi dekabryň ortalaryna çelini dowam edýär. Bu döwürde häkimetler Büdzet işgarilerini, etherleri ve kati mektip okuvçularini köpçülüklöin paxta yigmina katnashmağa mizvur ediyarlar. Türkmenistan'ın hükümeti Häkdeçilik pudugynda yıllar boýy mezwurd häkimetden peydalanmaqda tanqid edilyar. Türkmen häkimetleri bu wari daky habarlara reaksiýa Bu wari de döwlet döwletinde hem hiç hili metele galdyrmayar. <laughs> Son kaylarda Marvelayetinde mellek yerlerinde xovdan qadıp balıkları emeli usulda köpöldeyen balık hoculuklarının sağının artandığını sayınlasa volyarı. Bu barada Azatlık Radyosunun habarçası sevittin maglumat beriyarı. Yönü yana ayağa kalmağa çalışan tədi balık hoculukları kanun qorayca edaraların işarlarının özlerine iyidigderli adar beriyy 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 Geçen yıldan başlap yolu tünü boya Türkmen galayi traplarını mellek yer olan adamların ençemesi xoğud qadıp bağlıkların durlu görünüşünü yetiştirip başladı. Hocalıkların yan yakine önümçülüge girişip bağlıklarını bağdarlarda satıva çıkarıp başlamağı bilen kanun qoruyucu edaralar qapıları qaqıp hocalıkları ýygdyrly azar berýärler. Dip balyk ýetişdirýän ýoly tönlü telekeçi aýtdy. Balyk hojalyklarynyň eýeleriniň aýtmagyna görä bu kanun goraýjylaryň aglawasyny Sewitiň polisiýa we prokuratura edaralarynyň işgärleri emele getirýär. Olar hepdede 3-4 sapar gelip dadymlyk balyk berdiyip, her gelende 8-10 kg balygy mutuna alyp gidýärler. Şeýle tejribe bir aý çemeti dowam etdi. Sonra biz olary uly çykdyjy edendigmi de, häzir çykdyjylarymyzy ýapmagy çalyşýandygmy de, ýa galip başlayandığımızı düşündürmeye çalıştık. Beydip her hepde gelip mut bağlık alıp dursanız bizim peydamızı asla bolmaz dedik ve olurdun bağlıkların her kilogram üçün 50 manat sorap başladık deyip yolu tönlü başa bir telekeçi belli yer. Telekeçiler şondan sonra yağdaylarının hasta yaramadlaşandığını, kapılarını dövlet salgıt ve ara saçılık kulluklarının işerlerinin iyiliklerle kakıp başlandığına diyarlar. Olar, sevda ediyan mi, salgıt tülü mi, deyip soru yarlar. biz olara bizim bağlıqçılık hocalıklarımızın millik yerlerimizde yerleşeyendigini ve olarda yetiştiren bağlıqlarımızı yolu tönün ya bayram alinin bazarlarında satmakçı bolonumuzda bazar yeri üçün pitek tülü yendigimizi aydiyarız. Salgıt kulluğunun işgarları onin bolonok dip, ulu meçverde jirimi salcaktıklarını aittiklarini Olar 10 kg bağlığı mut alanlarından sonra gittiler. Olardan sonra arasıçılık işgârlar geldiler. Olar, ehli dağdınız düzü vekeni, yönü bizi başlık, sizin hocalığınızı barıp görüp, cirime yazmağı tavsırdı deydiler. Olar, bağlı hocalıklarına 3000 mana cirime yazyandıklarını, yönü mana 300 mana cirime yazıp gidecektiklerini aittiler. Dip yola tönlü telekeçi belledi. bağlı kocalıklarının eyeleri cerime töläp, muht bağlıq berip, adar bermelerden hädirlikçe dynandıklarını, yönü bu asudalığın nece çavat doğam etçegini bilmeyendiklerini aydıp, bu yağdaylardan hali siyadandıklarını belliyerler. Ardına aydar yağlı da yer yok. Sebebi bidudunçlükleri ve adar bermeleri amal ediyenlerin özü, kanun goroycu edaraların işerleri. Bu yağdayy doam etse, önümçlü mü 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 TURKMEN türkmen galaly telekeçi aýtdy. Adatlık buyadaylar barada sevittin polisa Prokrature eddaarılarından ve salgıt arasaçılık kulluklarından kımintari alıp bilmedi Türkmen kanunçluğu kiçi ve orta telekeçiligın dövlü tarapindan goldenanulmaunu kepillendiriyəri hükümet resmileri yurta telekeçilerin neticeli işleə üçün veror olan şrtlerin əlisinin döülleyenndi ne Turkmenistan'ın senaağıtçılar ve telekeçiiller birəşivinin telekeçiligin öztürülməni q boşon koşyandığınıını yıydan ayarlara yönü adatlık böen pıkırını paylaşan sinçların ve telekeçilerin inçemese Prezident Maşgalası tarafından goldanılayan birleşin monopoliasının yurtta orta ve kçi telekeçilin ösmeğine ulu böğüt basyandığına diyarları. Azir, bu birleşigin qaramağında onlarca balık hoculuğu hereket ediyar. Olorun bir neçesi bizim sevitimizde yerleşiyar. Bu hoculuklarda ishtiyan tanışlarımız olori, kanun qorucularin aylanip moğut balık talap etmiyaniyini, ya da cerime yazıcak deyip azar bermiyaniyini aydiyarlar. Ne emm olsa sade halka, yan uğrukmakcı ulayan kiçi ya da ortu telekeçleri ulayar. Deyip Türkmen halali telekeçi belledi. Turkmenistanin dövlet medyasında və yarım resmi metboğut seri iştelerinde, yurdung ehli velayetlarinda balık östürlendi aydılsa da yokorda beyan edilenler bari da hiç ili xabar berilmeyari. Bizde Türkmenistan'da ki hakiki yagdeler bari da tiyade ve eksklusiv xabarları tiyadelikleri hiç vir piyatkelçilikti hem de cenzurata okumak Tomaş etmek we dinleme üçin mobil goşundyňyz barmy? Adatlyk radiosynyň Google Play'de we App Store'da şeýle goşundysy bar. Bizim goşundyýymyz Adatlyk radiosy adı bilen gözläň we onuň telefonuny da